Mariýanyň ýaşaýjysy Süleyman Bayramgeldiýew we onuň maşgalak zalary ýene-de yerli kanun goraýjy daralaryň işgärleriniň batyşyna sede bar boldy. Bayramgeldiýew birnäçe sagatlap tutsak edildi maşgalasyna haýwat atyldy. Tomusda polisiýa işgärlerine para bermekden ýüze öwren adamyň ýygyderli ýydarlanmagy daşary ýurtlardaky türkmen jemgyýetinde gahar gazap döretdi. Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Ahmet Rahmanow bu arada gurrun berýär. Süleyman Bayramgeldiýew 24-nji noýabr gecesinde ýene-de polisiýa akdylip soň boşadyldy. Onuň tutsaklygy barada şol gün blogçy Farhat Durdiýew özüniň YouTube kanalynda habar berdi. Videoda Bayramgeldiýewiň ejesi we aýaly polisiýadaky sorag edişligiň jekme-jeklikleri barada gurrun berýärler. Olaryň söýlerine görä Mary vilayatynyň şäher polisiýa müdürliginiň işgärleri Süleyman Bayramgeldiýewi şäher polisiýa bölümine eltipdirler we oňa geçen ýedek aňsatlyk bilen sypdyň bu gezek beýle bolmaz indi goý bermeris diýipdir. Süleyman Bayramgeldiýew geçen gezek göni bir aý mundan öň tutsak edilipdi. Marynyň ýaşaýjysy yerli kanun goraýjy daralaryň işgärleri tarapyndan Tomusdan bäri ýydarlanýar. Bu ýagdaý onuň polisiýa işgärlerine para bermän hukuklaryny talap edip başlanandan soň ýüze çykdy. Bayramgeldiýewiň 24-nji noýabrda polisiýa tarapyndan alınıp gidilmeginden soň onuň aýalynyň hem ejesiniň de şol ýere çağırlandygy aýdylýar. Dinanlaryň söýlerine görä olara haýwat atylypdyr, köp kemsediji söýler aýdylypdyr. Süleyman we onuň aýaly Gunça Bayramgeldiýew we olaryň ýydarlanmagy barada öň köpçüligi habar beren blogçy Farhat Durdiýewiň adyna kemsediji çykyş etmäge mejbur edilip video ýazga alınıpdyr. Bu barada blogçynyň 24-nji noýabrda çap eden video habarynda aýdylýar. Bolup geçen ýagdaýlar barada gurrun beren Bayramgeldiýewiň ejesiniň we aýalynyň söýlerine görä ýaş aýal huşyny getiripdir we polisiýa ony huşyna getirmek üçin tiz kömek çağırmaga mejbur bolupdyr. Şeýle hem olara blogçy bilen ýene gürleşseler özleri üçin erwet boljakdygy duýdurylypdyr we aýdyňlaşdyrmadan birnäçe kagydlara gol çekmäge mejbur edilipdir. Habara görä ejesi hem batyrşlara we gorkuzmalara sede bar bolupdyr. Onuň öz sözlerine görä ol kanuny goraýjy daralaryň işgärleriniň öňünde aglap bir oglumy ýitirdim, ikinjisini bermerin soňuna çenli görüşerin diýipdir. Ýatlasak 24-nji oktýabrda blogçy Farhat Durdiýew Bayramgeldiýewiň 3 aýyň dowamında ençemegedek hiç bir sebäpsiz öýünden ýa-da köçeden polisiýa alınıp gidilenligini we hergede genjilenligini rehimtez we aşy kemsediji gynamalara sede bar bolandygyny, onuň saglygyna zeper ýetenligini habar berdi. Şonda Süleyman Bayramgeldiýew tutsak edilenligi baradaky habarlardan soň 25-nji oktýabrda boşadylypdy. Oňa konfiskasiýa edilen ulagy we telefony gaýtaryp berilipdi. Ýöne ol häkimet işgärlerine garşy hiç hili ardynyň ýokdugy hakynda dilhat ýazmaga mejbur bolupdy. Aşgabat şäherindäki we onuň etegindäki Zirdiwil oklanýan çeleklerde täze dowulan 2 bäweň jesedi tapyldy diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri 24-nji noýabrda habar berdi. 18-nji noýabrda akşam saat 11 töwereginde Aşgabatyň çoğunly ýaşaýyş jaý massivindäki Zirdiwil çelekleriniň golaýynda plastik haltada täze dowulan bäweň jesedi tapyldy. Ony çelegiň golaýynda ýaşaýan Zirdiwildiň maga gelen bir adam gördi. Ol bu barada polisiýa habar berdi. Diýip neşir medisina barlyklarynda täze dowulan bäweň tapylmadyndan 1 sagat çemesi öň ölendiginiň anyklanandygyny belleýär. Maglumata görä bu soňky 2 aýdan hem az wagtyň dowamında köpçülige ma'lum bolan şuňa meňdeş ikinji wakadary. Oktýabryň ahirinde Aşgabatyň eteginde ýerleşýän Gurtly obasyndaky Zirdiwil çelekleriniň birinde täze dowulan gyz bäweň jesedi hem tapyldy. Neşir özüniň polisiýadaky bir çeşmesine salgylanyp şuňa meňdeş wakalaryň ýygy-ýygydan bolýandygyny, ýöne adatça bäwekleri terk edenleriň şahsiýetini anyklamagyň başartmaýandygyny hem belleýär. Polisiýa işgäriniň sözlerine görä mektep okuwçylary we studentler şu usul bilen bäweklerden dyňýarlar. Gyzlar jynsy gatnaşyklara başlaýarlar, ýöne özlerini gorumagy bilmeýändikleri sebäpli göwreli bolýarlar. Jemgyýetde durmuş gurmadan ozal jynsy gatnaşykda bolmak berk ýazgyrlandygy sebäpli ýaşlar muny gizlemegi makul bilýärler. Biz her bir Zirdiwil dökülýän çelegiň golaýynda kamera goýup bilmeýäris diýip neşir polisiýa işgäriniň sözlerini çitirledi. Azatlyk bu wakalar barada öz ýurt içine habarçylaryndan şeýledi Aşgabatyň polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda täze dowulan bäwekleriň Zirdiwil çeleklerinde tapylmagy bilen bagly wakalar ýygy-ýygydan ýüze çykýar.
Şu günler Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň döwlet dukanlaryna ilatyň iyi ulaý üçin azyk paýlary berilip başlany. Yeňillikli azyk önümlerini satyn almak üçin yerli ýaşaýjylardan sarf eden elektrik energiýasynyň we tebii gazyň töleýleriniň geçirilenligi barada kepilnama sorulýar. Döwlet dukanlaryna arassalamadyk paýta ýagy 5 kilogram un, kilos 13 manatdan towuk budy we 500 gram şeker yeňillikli bahadan ilata hödürlenýär. Ilatyň azyk paýlary Türkmenbaşy şäheriniň 127 we 6 belgili dukanlarynda ýer bilen sagat 5-7 aralygynda paýlandy. Adamlardan tok we gaz üçin bergileriniň ýokdugy barada kepilnama we tölek kwitansiýasynyň kopýasy talap edilýär. Deyip Türkmenbaşly ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy tölek kepilnamasy bilen bagly girdilen talaplaryň şäherde elektrik energiýasy we tebii gaz tölegleriniň wagtyna töläp bilmedik adamlaryň köp bolmagy bilen düşündirilýändigini aýdýar. Häkimetleriň girdilen kwitansiýa talaplary ýurtda ilatyň sarf edýän elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suw bilen bagly töleg meseleleriniň döwlet derejesine ara alınıp maslahatlaşylýan wagtlaryna gawat gelýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow 23-nji noýabrda kanun çykarjylar bilen geçiren maslahatyna häzirki döwürde serişdeleriň büdjete gelip gowuşmagyny edilýän gödäwçiligiň kanagatlanarsyz ýagdaýdadygyny belläp ilatyň tok, suw we gaz tölegleri bilen bagly ýagdaýlary muňa mysal getirdi. Ine ýöneköy bir mysal. Biz ilatyň agaz suwundan, elektrik energiýasynyň, tebii gazdan peýdalanşyna edilýän hyzmatlaryň tölegini gödäwçilik etmek wüzifesini öňde goýdy. Bu işe başlandı. Yani ol ahirine senin yerine yetirmedi. Ve köp yerlerde şeylem ayağda yerlere seninle devam ediyor. Ağır suyunun, elektrik energiyanın, tebii gazın sarf edilişini hesaplayan enzamların oturdulmadık yerleri var. Diýip Berdimuhammedow aýtdy. Türkmenistanyň öňkü halk maslahatynyň agzalarynyň teklipleriniň esasyny 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap hasodul ilata mugu tödürlenýän elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suwy tölegli edildi. Ilatyň ýüzde bolýan ykdysady kynçylyklarynyň arasyna girdilen töleg talaby ilaty ýeňilliklerden mahrum etdi.